Selam barlıklarımızga. Ulusal Olimpiyada birinci tur, birinci gündüň A ýetebi. Onu şygaramyz. Şarry i Gorovki. Bizge en şar berildi. Olaryň türleri artyrly. Şardyň orunda turgan şardyň tüsü bir san bilen anykdalar. Osu şarlardy korapdarga ornalaşdyryp gerek. Bir korapdagy şarlardyň tüsleri birdeý bolýar gerek, nemесе birewi başgaça bolýar mümkin. Misalga, muna jerde barlygynyň tüsü 2 ekan. 2 degen bir tüsü bildirýär. Al muna jerde barlygynyň tüsü birdeý, tek gana birewi gana başgaça tüsde ekan. Sonday bolýar da mümkin. Birak bulay bolýar mümkin emes. Öýtkeni ekiniň tüsü birdeý, üçünçisi başgaça, dördünçisi başgaça bolup ketdi. Sonda başgaça element tek birew gana bolar mümkin ekan. Bulay bolar mümkin emas. 5-5-6 bolganda bolar. Nemесе 5-5-5, 3-5 bolup, 1-6 bolganda, nemese 5 birew gana bolup, 6lar 3 bolganda bolar. Bizge en kem degende kança korap gerek, onu anyklamamız gerek. Krister en berildi birinci ýolda, soňra sol en şardyň tüsleri berildi. Birinci misalda barlyk şarlardyň tüsleri birdeý eken, 2-2 ornalaşdyryş üçin bir korap jetkelikdi. Barlygyn bir korapga salamyz. Ikinci misalda 3 şar bar, üçüňiň tüsü her türlü. Olary 2 korapga ornalaşdyryp gerek. Birinci korapga 3-2 salsak, ikinci korapga 1 salamyz. Kelesi misalda 6 şar bar eken. Olaryň tüsleri 3 ret, olaryň üçüňi de bir korapga salypga bolar. Olaryň kasyna 3 kosyp goýar. Mümkindiginçe sandardy azaýtyp. Kelesi korap, ikinci korapga 2 salam. Barlygy 2 korap kaçet bolar. Endi başga misallarda garaşdyryk. Misalga bizde 10, 10, 10, 9, 9, 9, 8, 8, 8, 2, 1 berilgen bolsa. Ýetir galaý şygaramy. 10, 10, 10. Şolaryň kasyna 1 koşamyz. Endi bu jerde kemi ritmin sortda bolar eken. Birinci sandar orundary alışdyryp birak berilgen sandardyň kezdesүү retiniň neçe ret kezdesip jatyr, en köp kezdeskeni başynda turadi, en az kezdeskeni soňunda turadi eken. Ondaryň kasyna 1 goýduk. En köp kezdeskeni жазamyz, onuň kasyna soňundan en az kezdeskeni жазamyz. En 9 tarapçasy 9, 9, 9. Olaryň kasyna 1-2 ni goýamyz. Ýekiler sany 1-ge azaýdy. 1-2 kaldy. Birler 1-de goýup bolduk, endi 2 öt 2-de goýup bolduk. Naçakdan 10'dar ketdi, 9 ketdi, 8 kaldy. 8 dep yazamyz. 8, 8, 8. 1-2 kalgan, mundan 2 kalgan. Sol 2-ni 8'lerden kasyna koşamyz. 3 korap jogap 3 bolar. 3 korap kaçet bolar. Daha bir misal garaşdyryk. 10, 10, 10, 10, 9, 9, 9. Ýekiler bolsun. 2, 2. Buna sandar orunny alışdyryp mümkin, birak biz neçe ret kezdesip jatyr, en köp kezdeskeni başyna, en az kezdeskeni
Sonuna koyup sortlap çıkamiz. Onlarni yazıp alaylik. Birinchi paraqda 4, 14. Ularning qasdına 1, 2 ni qosamiz. 1, 2 ni sol paraqqa solamiz. 9'da 3, 9 yazdık. Ikinci 2'ni na 2'ni alıp 9'ların qasdına koyamiz. Endi bir gana 2 qaldi. Endi onu birinchi paraqqa da ikinci paraqqa da solib bo'lmaydi. Onun o'zi javob o'zi qoladi. Bu esepning bu misolning da javobi 3 bo'ladi. Endi qalay chiqaramiz? O'sha ideyani qo'llanib kerak. Endi o'qib olamiz. Input ana qay element qaytisi necha qaysan necha кездесіп ularni sanash uchun counter qo'llanadi. From collections input counter. So'z jazba uchun men belgilaylik counter standart bir yo'lda berilgan net int input split. Ularni o'qib oldik. Endi standartning o'z ma'nosi emas, bizga ulardan ключ ma'nosi emas bo'lib tur, kilitleri bizga handler ma'nosi bo'lib tur. So'nduktan ularning manlerin Timur resmi sportta balımız gerekli. Timur resmi bolğanlıktan biliyoruz. Erken true için yazarız. Sort kalktı. Sort ettik. Sort üzerinde de sort. Timur resmi sortta bağlı. Endi başdan başlaymiz. Екі көрсеткіш керек болады бізге. Басынан бастап тең 0, тең соңынан бастайды. Мына жақтан бастап индекс, ал басынан басталатын индекс. Uzunluğu неше әртүрлі элемент бар. Олардың uzunluğundan индекс bir az болады. Мысалға мына жерде 5 türlü san var bolsa, indeks 4 kesin болады. 0'den басталғандықтан соңғысы 5 емес 4 болады. Парақтар санын санау үшін бір шөш қояйық. Yani тең 0. Енді бастаймыз. Барлығын тексереміз. While кіші немесе тең. Тең деген жері мына жерде қажет болады. Немесе тең болса да тең болса да тексереді екен. Иді бірге арттырып отырамыз. Мына сандарды алдық қой. Шоны алдық. Оны білдіреді екен. 2+1. Мына жерде 1-2'ni азайттық. Ол 1-2 азаю үшін BG деген 3-4'ына мысалға мына жерде BG ең соңындағы элементте 3 рет 2 кездесіп тұр. Соны 1'ге азайтамыз. 1-2'ni алып жатырмыз бірінші болып. Сосын тағы 1'ін алып. BG azaytı 1'ge. BG'ді 1'ge azayttық. Егер BG қалмай қалатын болса, мысалға 1'ді алып қойдық, мына жерде бірлер аяқталып қалды. Бірлер аяқталды. Біреу ғана еді, енді 2 өтеміз. 2 өту үшін. Бірлер аяқталды дегенді қалай жағамыз? BG тең 0 болса, енді 2'лерге өту керек. 2'лерге өту үшін G'ді 1 azaytады екенбіз. Alasında alıp қорапқа салдық. Қораптар санын 1'ge arttıramız. Sonuçta cevapты шығарамыз. Print
Enter. Tekshirib ko'raylik bunday misollarni. Bunalarda kommentariy. Bunlar $7. $7. Bir siyoqda tekshiruvga beramiz. AES'mi? Asoslar. Tekshirib жатыр. Полное решение 100 балл deydi. Sonradan nice deb